Hormatly dawara gatnaşyjylar. Sözüm başynda men hemmäňize özüň mehirli salamlarymy we iň gowy arzularymı beýan edýär. Azerbaýjan Respublikasynyň hormatly prezidenti Gadyly Dogan Ilham Aliýew hem-de Ermenistan Respublikasynyň hormatly premier ministri Nikol Paşinýany adamlaryň dogany uğrunda halkara Zayet bayramyň goşulmagy bilen tüýserekden gutlaýar. Şoňky dawara özara düşünmek, wanaşmak, durutara dialogy berkitmek, hem-de parahaçylyk we durnuklyk uğrunda piýatkeçilikleri ýeňip geçmegi başarmak ýörekleriň häzirki döwrüň çylşyrymly meselelerini hem wazipelerini çözmekde bir ürel, mühim, täsirli we öňde gurujy çemberleşmeler bolup durýanyny aýdyn hem tasdikleýär. Biz Türkmenistanyna Azerbaýjan Respublikasy we Ermenistan Respublikasy bilen gatnaşyklary ösürmek, uly hormat bilen garaýar we gaýratyn ähmiýet berýär. Türkmen halky bilen bu ýurtlaryň halklaryň arasynda köp asyrlyk taryhy, syýasy, ykdysady we medeniyetperwer ara baglanşyklar bar. Häzirki wagtda döwletara gatnaşyklamagy esasy deň hukuk, hoşnýetli goňşuçylyk we özara bähwetlik ýöregler esasynda iýdigderli ösýär we ýurtlaryň eler tutýan maksatlaryna da doly laýyk gelýär. Azerbaýjanyň prezidentiniň we Ermenistanyň premier ministriniň paýhasynyň ýokary jogapkärçiliginiň iki ýurdun rowaşlygyny we awadançylygy üçin etmäge asla hem onurty we kawkagy uzak möhletli dunuklugy hem-de alalaşyk saklamagy we berkitmäge ol hem täsir edýän wajyp hem faktor bolup çykyş edýänini elbetde nyktamak isleýär. Şeyh Zayed adynaky bayram bermegi dünýä derejesinde hoşnýetli goňşuçylyk däplerini, onu parahaçylyk filosofiýasynyň anaşma we özara hormat esaslanýan dialog ýokary gymmatlyklaryny iýdigderli ora paklamak üçin ruhanyňyzy hem itergi bolar diýip ananýar. Türkmenistan buğurdaky işlere hemme tarapdan gollaw bermäge, özüniň hem bir taraplyk derejesini, mümkinçiliklerini hem toplan syýasy tejribelerini ähli hem-de sewitden parahaçylyk döwletmek goýunça gün tertibini amala aşyrmak, halkara hukugynyň kadalaryny hem Birleşen Milletler Guramasynyň düzgünlamasyny goramak goýunça derewayt meselelerini çözmek üçin ulanmaga da taýýardyr. Ma'lum bolýary 2020-nji ýyl Türkmenistanyň başlanjy bilen Birleşen Milletler Guramasyny tarapyndan halkara parahaçylyk wanaşma ýyly diýip aglan edildi. Ol şany dene ýokarda aglanan düşünjeleň zerurdugyny we ähmiýetini ören aýdyn hem suwd etdi. Şeýle dürli döwletler Awraly köp tarapdan guramadan gapma, garşylyklary ýeňip geçmek, halkara gatnaşyklary netijeli hyzmatdaşlyk we özara bähwetli çözgütleri tapmagy önükdirme uğruna edýän taýlalaryna dünýä derejesinde berilýän gollaň barha giňýanyny we güýçlenýänyny açyp hem görkezdi. Hem şonuň bagly Azerbaýjan bilen Ermenistanyň arasynda parahaçylygy we alalaşygy gazanmak goýunça mühim şöhretlerin hut ýagny halkara parahaçylyk wanaşmak ýerine kabul edilmegi uly taryhy ähmiýete de eýdir. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Şeyh bin Zayed ol beýik adamdy. Maňa da ençemegem oň bilen bir toprağın başında parahaçylyk barada
söhbetleş etmek mesel edipdi. Hem şoňa saýsyn Azerbaýjanyň prezidentine, Ermenistanyň premier ministrine, adamlaryň dogany uğruna halkara Zayet bayragynyň gowuşulmagy bol siyasi diplomatik durmuş iqtisady we medan sanpiyor urlarda alyp barlayan hyzmatdaşlygy has semestirmäge netijeleri özara gatnaşyklara bilelikdäki giň hem meşhurly iqtisad we infrastruktura tatlamalaryna çykmaga da täze eter hem berer dip ber analiýar. Türkmenistanyň bir hem dörejülikli başlanyşlary we mümkinçilikleri oňun hem garşylaýanyny hem de olajakdygyny ma'lum etmek hem isleýär. Mümkinçilikden peýdalyk, teber, jan sağlyk, awadançylyk we jogapkärlik döwlet işlerinde oly üstünlikleri hem sizin goňşy ýurtlaryň halklaryna bolsa meýdeme paragaçylyk, bagat we rowaçlyk asla dünýä hem ähli halklaryna awadançylyk hem paragaçylygy adyp Köp sağ ol.